Mary we Balkan vilayetlerinde güýçli tozonly yel turdy. Bu barada maglumat berýän habarçylarymyz tozonly yeliň netijesinde köçelere howadan çäge ýagýandygyny we uzak aralygy görüp bolmaýandygyny aýdýarlar. Balkanyň käbir etrap resmileri orta mekteplerde we idare kärhanalarda duşuklary geçirip güýçli yel barada duýduruş berdi. Marda we Balkanda güýçli yel 21 dekabrda ýerden saat 10 töwereginde başlandy. Bu makala efire taýýarlanýan wagty yel güýçlenip dowam edýär. Prezidentiň ogly gelýänligi sebäpli ähli ýerlerde ýowar geçirilýär. Süpürlen, arasalanan ýuwlan seýilgähler we köçeler çäge bürünýär. Adamlaryň zähmeti puja çykýar. Suwlanan köçeler derrew çägeden ýaňa batgy bolýar. Köçeler çölüň çägesinden dolu diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran marly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz ýowarlarda baglaryň aşaklarynyň, diwarlaryň, ýan ýodalaryň we jaýlaryň üçekleriniň renklenendigine, yel zerarly täze çalınan boýaglaryň renkiniň tozon bilen garşyp gelişiksiz bolýandygyny hem aýdýar. Häkimligiň işgärleri bu bolýan howa hadisasyna çäre tapman jemaat hojalygyny degişli idaralaryň işgärlerine gıýgyrýarlar. Olar gaharlaryny işgärlerden çykarýarlar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň 23 dekabrda Mary vilayatyna sapar etmegine garaşylýar. Munyň bilen bagly sebitde hususan da şäheriň Owuzhan, Mollanepes, Niýazow, Kemine köçelerinde köpçülükleýin ýowarlar geçirilýär. Bulara jemaat hojalygy idaralarynyň işgärleri bilen birlikde her kärhanadan adyndan 10 büdjet işgäri çekilýär. Balkandaky habarçymyz vilayatyň Bereket we Serdar etrap häkimlikleriniň orta mekteplerde we idare kärhanalarda duşuklary geçirip güýçli yel barada duýduruş berendigini habar berýär. Häkimligiň işgärleri 21-24 dekabrda güýçli yeliň bolmagyna garaşylýandygyny aýtdylar. Olar adamlary seresaply bolmana çağırdılar. Olar köçelerdäki köne sim sütünlerinden we köne awtobus duralgalaryndan daş bolmagy hem duýdurdular diýip Balkanly bir ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bir tanışym seismik howpun bolmak ähtimallygy barada Türkmenwaşynyň Newit zawoduna duýduruş berilendigini aýtdy diýip ol sözüne goşdy. Habarçymyz vilayatyň Akdaş pasiologunda tozonly yel bilen bilelikde wagtal ýagyş ýagýandygyny hem habar berýär. Şeýlede ol yel zerarly öýlen wagty vilayatyň Günnor etraplarynda elektrik energiýasynyň we öý telefon liniýalarynyň kesilmegi bilen bagly kiçi bökdönçlikleriň ýüze çykandygyny hem belledi. Habarçymyzyň maglumatyna görä Sebitde Aşgabat Türkmenbaşy uçar reisleriniň ýatyrylmak ähtimallygy barada hem gürrüňler bar. Adatlyk baýdylanlar barada Mary we Balkan vilayet häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Soňky aýlarda ýurduň çäklerinde güýçli yeliň turmagy bilen bagly tebii hadisalar ençeme gezek ýüze çykdy. 1-2 dekabrda Mary we Lewap vilayetlerinde güýçli tozonly şemal turdy. 3 dekabrda Marda köçeleri şemalyň getiren çägelerinden arasalamak boýunça köpçülükleýin ýowarlar geçirilipdi. 6 oktýabrda Lewap vilayatynyň Darganaty we Dänew etraplaryna gelen güýçli yeliň netijesinde tok we telefon aragatnaşyk sütünleriniň ýüzlerçesi agdy. Ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasyna zeper ýetdi. Türkmen häkimetleri we mejlis serişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal, tupan ýa-da sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýa-dynyndan açyçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýlede tebii hadisalaryň netijeleri, ilata ýetiren täsirleri barada hem hiç ýyly mesele gozulmaýar.